Hiç yaxşı hormatly adamlar. Sapara hoş geldiniz. Salam kemine, iyileştir, selamu aleyküm. Buyur kemine, bugün meme vurun edeli. Sapara bugün nima barada gurulma edýäs. Hakyky düşmany. Tanamal diýen hakyky düşman diýende şu bir problemany çözmek üçin şu problemanyň düýüne ýetmeli. Bizde de şu an näil problemi var? Türkmenistanda bir tragediýa var. Şu tragediýa nireden gelýär? Nädip çykýar? Sebäpkärler kim? Diýilende bir düşmanyň bardygy ortada belli de ýoksa bir düşman bolmasa şunuň ýaly bolmaly ýagdaýlar. Bu düşmanam seredip görseň ine şu görnýän zatlaryň bu haýsy düşman diýip seredilýän wagtda görnýän zatlaryň hiç bersem düşman hukmunda garşymyza çykan wagtda hakyky düşman gizlenip dur. Şu gizlenip duran düşmany bize yani 2 ýyldan bäri aýdyp gelýär. Bizim üçin bir gizli däl ýa-da bizim kanallarymyzy we izarlayanlar üçin bir gizli bir zat ýok. Yani bunu bugün bir has ýakyndan el alaly özara söhbet hökmünde düşündirel bunu. Bir ýönekeý dil bilen bolup bildiğinde. Sapara. Bor, Hakyky düşmany o biz ýanky Kremlin ýa-da Orset ýa-da Russiýa diýip ýanky bir birentek ady var. Şu atlar bilen tanylýar. transnasyonal mafyozlu grup boýalak bolup gitdi de, şat ýöne. Düýbi Kreml'le bolmagy mümkin demesi. O şeýler bolup görnýär, kemine. Biz ýa Türkmen 30 ýyldan soň öz azatlygy üçin görüşer diýip neme adamlar kelletine gelýän nädir? Ýöne hiç wagtam bu garaşsyzam adam bolan ýeri ýok eken, ine ol gaty açyk görnýär de. Ýöne öne şu wagtky bolýan zat kemine bunu düýüklü bunun sebäplerini göz ýetirmesen düşmanyň kim, dostuň kim diýip kendir bildiren nokta. Ýöne ýanky düşman öz emeline öz çalışdy da. Milleti soğusu koymak. Şunun öz başlarına bir bela oldu da. Onu ýanky kärsi soğusu adamyny o biri eklemeli olýar da. O bir diýende sen bir döwletin içinde ýaşap ýören bolsaň, şol ýanky hökümet boýuna düşýär da. O çözüm, bunun tapan çözümü şu halkı daşına gasyp çykarmak boldy da. O da edilli, şu 60% daşyny şu içine giräýmesin, dolanaýmasyn. O ýanky daşyna da bir ýanky işini, güýjüni oturdup bir kuwata ýanky güýje sahip eýe bolmasyn diýip edilýän oýunlar, dokument bermedilikleri, pasporty neme. Bolmasa şu meselelerin hemmejesi bir ýöne normal döwletde hiç bir problemi bolmaly zat derler. O normal däl döwletde de problemi bolmaly. Afrikada ýokdur. Mesela şunu ýalak demän. Yani pasporty daşyna çykyp o pasport alyp bilmän neme. Afrikada onun döwleti birinde de ýokdur. Etil şu at Türkmenistanlar kärdi. O bunu ýurdu daşyna bir 50-60% çykaryp o nemäni ýapýarlar da diňe ýanky gorunmak geçipdirler de. Şu wagt şular diňe öz nemetini gorýarlar. O da bulun taktikadan däl. Bunu taklap bilmez diýilen bolmaly. O bunu adamyny, o bu toğuslu adamyny eklep taklap
bilme ýagdaýymyz ýok. Bu içinde odalan tudurjak. Onu daşına çıkarın diýilen normal. Men gatyp o her türlü golüne işdiliň böyle diýär. İşdilik öredip o bir kanak döwlete de ýani wiza gider ýala geçsen adamlar özü gatyp çykýan. Onu iyine de gelmedi ýalak. Iyini ýapýan. Bu aňysyna kim var? Ors var. Yani onu kaç açık aýdýar. Döwletiň adyndan näler? Ýani şol regionlary demeleri o ýani demelerine paylaşılan o soraw ýöne banka diýen Putin urmalla. Döwletiň adyndan däl bolsa da bir edýän propagandalaryndan belli bolýar. Ýani ýeri gelende döwlet gollawyna amalýarlar. Ýani döwlet diýip. Oşadyrna içinde ýani. Demek kemine ne bunu analiz etmiyorsa o ne Türkmenistan'da internete giren medya nemeler var da web takipalar oluyor, kanallar oluyor, nemeler oluyor. Resmi nemeler alternatif yeniyalar sorun menbeş. Sorun hem bejetinin o iyileri orset tutuyor. Ors familyali o Türkmenler Türkmeni değişti daha da yok yani. O adıngam teňki däl. Newtiňem teňki däl. O galanda adıngam teňki däl. İnternette hemme zat şol maglumat edişle hiç bir zat Türkmenleriň elinde däldi. Türkmenleriň elinde näme var? O bir ýani güýjülanyp zulüm etmek var. Başga bir Türkmene ýani adam. Ya ol pul gadar ýalak edip edýärler de onu ýörükde diýerler. Şol ýalak etmeseler ýani olaň ýerine taşyndan ortaň öz adamyny getirmeli bolýarlar da. Olan bolanok. O da bolanok. Ters deme bilen garşylaşyp bilýär da. Ana ýani ýurduňyz sizinki däl. Ýöne Türkmeni şeýle bir ýagdaýa getiripdirler de kemine. Ýani gulun watany bolmaz diýip bir neme bardyr. Ýani aksiýon bar eken de. Tarihi gulun watany bolmaýan eken. Ýani gullu watançylyk duýgum bolmaýan eken. O şu ilkulek bulun eden zady şu halky gulu öwürdiler de. O gullugyny bilmedi ýaly sebäbi ýani sadikden ýatyrlan başlaýarlar da. Şu gulu öwürme nemesini, onuň özüniň gullugyny bilen okda şu wagt Türkmeni gullysan gahar gelmegi mümkin de. Sebäbi gullysan gahar gelýärdi. O şol ýalak naklanmadyr Türkmeniň nemesinde. O özüniň gullugyny bilen okda. Sebäbi adat bolmaýan adam gul bolýardy. O ellerine zıncır nemet gören oklar ýöne zıncırsızdan däl bir bölegi türmäň içinde öz zıncyrlary bolluklar şol gödeniň arasynda. Ne bu 30 ýylla ýöredilen siýasat ýumşaklyk bilen şoňa biz gibrid urşy diýip neme berdik de. Şoda ne pikirimçe dogry kanýan. Bu garşylyk yok belli däl diýip bilýän bolsa, olaryň ekrana çykyp o aýtmagy haklary bar, hukuklary bar. Yok. Bu urşum däl, adam däl, Türkmenim adat diýip bilýän bolsa, ne adatlygy bilen tuğut edip bolýan ýer bar bolsa, tuğut etdiler. Asman. O propaganda porruk demeleri var. Onu Türkmenin demelerinden tawassulluğundan ulan nemedilen nemeler. Şol batly uly sözler ulanýan bolsa, ýani neme ýani elinden Türkmenliğini alaýmaly ýok diýdiler. Boş, boş nemeleri. Bilmedim. Ýörükde ýetişdirýärler näme? Gaty boş adamdyken. Boş ýöne. Beýle neme? Baňyrsynda hiç zat ýok. Bir neme bar da separa ýani. Ors gelen wagtda serhet çekdi de.
O Serhet'in aňyrsynda da türkmenleri galdy. O Soň şu İran'da türkmenleri da Oman'da da son şu Türkmenleri içine almadı ya. İçi deyip aydaly ýa-ni. Ya içi deyip içi daşı deyip bir zat yok ya. O o diğerleri oturumlu yerleri olur. umuman Serhet çekildi. Şu Serhet'ten yani içine geçirilmedi de Türkmenlerin bir bölegi. Indi şoňa meňzeş bir ýagdaý aslında bu häziram. O Ya Türkiye'de kalan Türkmenler deyip çıkar yine de 10-20 yıldan. ya bu gidiş bilen gitse şon ýaly bor. Yani Türkiýanyň ýagdaýy gatagyr bu. Neme üýtgeşik bir hereket etjege meňzeýär görünüşe göre. Katı elbet Türkiye'nin yağdayı Türkmenler bilen deme tapışýarlar. Olin o da yağdaylı yönü bu hükümetin 20. yıl udok belki çoğu da çadap bilmemken yani o bu demeti görünüp dur global ne değil ya da şunlarlak o Abbas Yolçu o Abbas'la hem Mecet Yolçu Nawa. Yani Abbas Yolçu mesela hakyky görünüp başladı. ne şoň üçin deme kemine demelen atlarını hadiselen diýerler ni atların doğru koyup o biz yani böyle değilmeli. O vatanın yok sizin. Ya şu daştan çıkan demelen o Türkmenistan sizin nemen bel. Ya 0,01% 0,1% o 1% bel. O onun 20'ünü çok iyi verip getirip o İlak katnadan olurlar, onu propaganda düşünediliyor da. Onu karanları yerlemeli oluyor. Yani ayrı düşen maşkalaları var. O çağatı o tayda, enetim tayda ya tersine. O soruya alak yağdaylar. Giden bir insani tragediya yeme de. Bu zady ýalňyş wagty den getirilýär sapara dünýäde şu wagt 100 milyondan gowrak göçmen problemasy bar eken. Gaty uly, ýani dünýä taryhynda birinji gezek bolýar. Şu möçberdäki göç problemasy. Buna bütün dünýä nemesinde bir çözgüt barmaly bolýarlar. Ýani göçüň aslında gowy zat däldigini, göç o dünýäniň nemesini bozýan zatdyr. Uruluşunu ýa köp bolsa, gereğinden köp bolsa zatlary elmydama kontrolli bolmalydyr. Türkmenistandaky edilen bu işem edilden wagtyna getirmek de bularyň şu wagt eden işleriň hemmejesem tersine bolupdyr. Bunu özleri hem gaty gowy bilýär. Näme etjegini bilen oklar. Bular ýollar açmaly bolýarlar mejbur. Başka çaresi ýok. Yolları açtırıyat. Bunlar bu nähile kuğrunun orada da bökü açýarlar. Maymun olup açýarlar. Yani deme Kurwan unitada oğlunu o zatlara düşünýän hem däldir. O kellesi bilen bu zatlara düşünmeliler. Bökü maymun olup açýan. O näçe ýanky sana açma yap eýt beyt diýip demeseler özün ne açarsın açmadan genel diğerlerine yakar halk. Linç eder. Teni insonu biz halkın eline verecek de. O halk kendine ne edeceğini özü kovuler. O terkedi maymun olup açıyan özü. Yönü dediler. Şu an neme kemine bunun ediyen dağıtlarına dünya uluyette yani transit maşinler vardı. Furlar, tırlar, yani bu maşinler. Şonu yani Granitsa'da uyuşurup Sapravajda dedik yani İran'ın Özbekistan'ın iyidine Tacikistan'a gidiyen burada şu demeğin geçen transit maşinleri uyuşurup bir hep de yarım hep de uyuşur yerler
Onun bilisen kanvoy bilen o geçiriyorlar. Böyle böyle de bir iş o. Onu ahlak neme. Onun şu tayda da Covid bahane o adamlar nemesinde yankı 42 saatlik yani Covid testirin nemesi olmalı. O 48 saatte nereden alsın? Hal için o maşin Türkiye'den varyan oldu, Türkiye'den çıkan olsa varyan çayyam 70 saatten geçer. Onun talaplarım çoloruyalak. Hiçbir neme logika kavat gelecek rahatlar derler. Bunun hem mecen korkudan ediyorlar. Korkuya, korkudan başka hiç saatleri yok. Balıklarını sıçarlar. İyice onu aladaları ne adık korun yok diye. Militeler bilen yankı seminerler geçiriyorlar. Demedik onu. Sahanlı köbül diyorlar. Teade prezivlikler alıyorlar. Bu topor nemeler, merepiyatlar geçiriyorlar. Hem beceri korkudan. Onu taklat bilmiyorlar. Taklatmıyorlar. Yani ehli Türkmen düşün, o Türkmenistan, o illen giden, ön giden eken bilmeyenler, deyip bilirler adamlar. Hiç vatan bu karşıdan olmadık, adam olmadık. Şu sözü ne çaka İtalyan ortalar, şolun hem bece tersine kendine. O atırında altın atır olmadı. Açık kapılar siyasetinde açık değil. Näme diýilen bolsa tersine de. Edil şu Orsiýadyň şu atky ýörediýän teatrda ýalap, şu köküriň ýerden gelýänini şolar bu deyip berýärler. Biz yani uruş edemiz yok. Biz yani spetsoperasiýa diýetdiýerden Ukrainada bolşar jurnallar. O taýda faşist bar diýer, faşist. Hemmelerde tersinedir. Näme diýen bolsa tersinedir. 300 yıldan beri şonun ýaly. O bir ýyl iki ýyl däl. 300 yıldan beri. Hem zat tersine yankı öz edýän işini dogry görkezýär şu. Dama dogry. Biz edýän bolsak dogrudur diýär. Ama bizim güýjümiz var. O güýçlem elmi dama hakly. O diýip edýär. Näme diýsek şo diýär. Bizimki güýjümiz bolan üçin biz dogry diýär. Bu gezekki ine soňky güýç görkezişi boldy bularyň. Bu nemäň içinde çykyp bilmeýärler. Mümkin däl çykmaklary. Ya yoş orsun güýjüni alarlar. Ädim alandan soň dargamaly bolýar. O içinden hem dargıya deme kemini. Bu neme däl. Ýöne biz azatlığımız için edil şu göýekde turşýalak o töwüş vermeli. Bolýatda şu wagt ýagda düşünýän adamlar üçün aýdylýar da. Ýöne o diýem gul ruhy içinde düýüp oturan adamma bu zatlar bildirmeýär de. Gulun watan ýok, watan bolma diýip onu ýöne ýerden aýdylan zat däl. Çok gul ruhy oturan bolsa sen üçün watan Näme diýeni düşünmeýärdi. O näme diýeni de düşünýär. O Türkmene moni gowy edip oňa taýinladylar taryhyny, medeniýetini hemme zat ýoýdular. Gysgaltdylar. Ýoýdular, gysgaltdylar ýa-da Ýoklaşdyrdylar. Tarih ýok, tarih barada bir zat. Ýok, tarihi ýok. Türkmeniň düýünden tarihi ýok. Yani Türkmeni el yeterli etmediler tarihini. Öğretilmeden, demetmeden. Yani biz şu Türkiye'nin demelerinden, o Arapların taşalut demelerinden öğreniyorsa tarihin demesini. Dahili Türkü dünyanın tarihini taşından öğreniyoruz. Sapara. Türkmenistan bir yerinde bir yani bilim demesinde ocağını tarihi öğretilen yeri yoktur. Sapara yankı. Şimdi bu taýda iki bölmek gerekde. Türkmenistan içinde bolýan ýagdaýy. İki bölmek gerek diýende
Biz düşmanın bir Türkmen görünüşü var, bir hem Türkmen olmayan görünüşü var. Türkmen olmayan görünüşü sahnanın arkasında şol nämäni perdäni açsanız görünüp durýanky görmeýänler üçin de. Emme Yani görýänler üçin o perdäniň rejissörler, saknaçylar, sahnany Aa, kurýanlar, ne ssenariýany ýazýanlar da. en uly senaristine Hıramov gat keýip alýarmyş türkmenleri şu ýagdaýa düşürmekden. Indi bizim o söwüşimiz dogry adyny goýsak ne kime garşy bolmaly da. Bizim söwüşimiz orsa garşy bolmaly. Bizim düşmanymız orus. Söwüş şoňa garşy alınıp baryljakdyr. Şu orsa garşy alınıp barylajak söwüşde garşymyza böwet bolmak üçin düşünüp ýa-da düşünmän çykjak türkmenleriň hem hemmejesiniň tohum tejiniň nemesi köýer, ýanar, ýakarlar, öýdürerler onu. Şonuň ýaly ýalňyşa baş goşsalar. Düşmanyň tarapynda O göne watan dönügi halk düşmany boljaktyrlar bular. Şol işe gatışsalar. Ors saklap bilmeýär, o güýji ýetmeýär, bular şu ors güýçlü miken diýär da ol näme. Jügül maşyn öndürüp beren ýa-da tanky näçe tank nitirdi mesela. Ukraina ýalyk ýere girdi, dünýäniň ikinji güýçlü goşuny da hamala. Ukraina ýerip näme boldy, maskara boldular. Indi şo maskara bolmajak bolup elinden gelen nämäni diýerler de şäher goýmadylar ha, bombalap. 21-nji asyrda Ýewropada boljak zatmış ol. Gatul ýalňyş etdiler, bu işin bu açandan da çykyp bilmeýärler. Mesela giren işine düşünen okular. Türkmenistanda da şonuň ýalydyr, ýa-ki ağaları gitti. Putin ağaları olaryň. Olam Abbas gidijilerden aslında. Onuňa maňa dogry goýmaly. Şonuň ýaly bir ýagdaý bar. Türkmenistanda hakyky maňyda da uruş bolup biler, ýa-ki orsa garşy söwüş bolup biler. Oňa da taýýarlykly bolmaly. Ýa-ki türkmenler hem düşünmeli. Ýa-ki gulluğa gitjek çağalary, gulluğa gitjekler ýa-da gullukda bolanlara hemmesine şu zatlary ýetirilmelidir. Ýalňyş bal däldir. Ýa-ki halkyň garşysyna ýara galdyran adamlaryň tutuş maşgalasy bilen ýanar geleceğini köýdürerler. Şol nämede ýalňyş bal däldir. Bunu kemine Türkmenistanyň içindekilerden şu İran Türkmenleri, Oğan Türkmenleri hat gowy düşünýärler. Şu demesiniň arkasynda orsun badyny şolar bilýär. Görüşberse şolar düşünýär bu zatlar. O nämedigini, nämen birden gelýänini. Şu Türkmenistan azat bolman öwürülleri azat bolup bilen oklar. O tarapym bar. Yani şu merkezi Türkmenistan nemen bir ýadrosy bolup da. Ähli dünýä türkmenleriniň şu azat bolman Iranda galany, Owganistanda galany o azat bolup bilmeýärler. Sebäbi olar öz ata-baba topraklaryny ýaşap ýören terket geçirenini. İran tarapda da, Owganistan tarapda da ýa oturan ýerleri, oturumly türkmen ýerleri İran'a Türkmen sakra diýilýär. Şu wagt ýöne Gülistan da diýip ütgeden bolýarlar, gorkutdan ütgü diýerler de. O daýlaram o nemen gidişadyň ýerek barjagyny ýöňünden görýärler de. İran köklü düýüklü döwlet de. Bu zatlar ýöňüne teredip bilýär de. Bizimkiler ýaly däl. Bizimkiler Yo bizimki şu ors soňuny ne biz näçe gitmiş geçirdik ne Gurban bilen, Gurban ağa bilen. Ağa Taway bilen. O terhet barada o terhetten geçenler näýlik demedi ýadyr.
atvalyalarda. Bu terhet bolmalam değil aslında. Ve bu yörüyte yankı Yörüte Sapara. biliyor. Yani bir zada ünüs vermeli şu tayda. Näme Kazakistan, Özbekistan tarapyndan atan oklar. Yo. O Yani taydanım geç. Serhedin aňyrsynda türkmen var bolsa şonu atýarlar. Ya bu taýda bir gaty gowy neme bar, ne düşman, hakyk düşmanyň orsun edýän bir nemesi bar da. Şu serhedin aňyrsyndaky türkmenler bilen içindäkilerin arasynda bir neme göremel däl, gatnaşyk. O kitev gatnaşyk ketilmeli. Gatnaşyk göremel däl, gatnaşygyň öňüni almak üçin näme etmeli? Türkmeni öldürtmeli. Neme var? Näme üçin puştunlar arkaý Türkmenistanyň içine girip okup ýaşap ýörler öý alyp. Talibanlar. O. Yani köp bolmasa da bar ýöne. Näme üçin Türkmen serhede ýakynlaşsa atýarlar? Zatlar ýöret edilýändir. Yani Türkmenin arasyny bozmak, yani ýurdun içinde de şonuň ýaly. Näme üçin velayetler var? Aa. Yani bizim ulubet bağçılığımız gündeme çıkan nokta Türkmenin problemaları, etatının büyüklü problemaları gündeme ekrana çıkmalı, medya çıkmalı, gazete, jurnal olsun, televizyon olsun, problemalar ortaya çıkmasa, halkın diline düşmese, şu problema yok hata edilyenler. Hem şey eşler o, hem şimdi bu arada fikrim edip görüp bilen o köpüstün bir doğum çörük demesi kavvatı şoň kowalatýar da. Başga da ýeli akly ýeter ýalagam derler. Bir garny aç, bir garny dok. Ýygy ýazanla çyzan, kedel haýsy, ağaçy haýsy. Pikir etmäli nemesi ýokdy. Yani şu medya bilen gündeme çykdy. Bu zatlar problema orta çykýar da. Yani şu problema ba diýilen nemeni yani sen ýadyndan çykarjak ýa-da üns vermejegim bolsaň berdirýär-de. Şoň üçin bu zatlar barada gürrüň etmediler. Gepleşik geçirmediler. Halka yetirmediler. Ýazyp bilen ýazmalydyr. Gürrüň edip bilen gürrüň etmediler. Watan diýilen zat şey dip watan edilýärler. Bolmasa ýöne bir şoro batarlaryň bir toprakdyr. O ta hiç adam däldir. Watan biraz şo taýyk bir adap, güzap, kan siňdirilen ýerinde watan bolýandyr. Bolmasa todap ýatan Türkmenistan ýaly toprakdyr. Ödem Gatrak nemetden ağı saçyan toprakdyr. Türkmenistan zäherlenen toprak da şu wat. Agramda öyle. Onu watan beýip bolunur o. Şoň üçin Türkmenden taryhyny, medeniýetini bilen arasyny açyp watanam watan näl, topragym şu topragy däl. Şoň üçin ýa-ni hususy eýçilige ýokdur. Onu ýörüt edilýär-de. Bolmasa men ýüzlerce safar gaýtylady da. 93-nji, 94-nji ýyllar ähli toprak halkyň eline geçmeli. Inde 94-nji ýyldan bäri şu wagt näçe wagt bolýar? 28 ýyl. Topraksız hem halk var mı ya? Toprak teňki bolmasa watana teňki däl. Yani topraksız halk bolur mu? Bir adam bolur mu? Yani öýü, toprağı bolmayan. Onda da ne problemlerini bizim Türkmen näde dile getirýär? Potrotun dawaty ne diýär? Bana potrot ad verdiler, kän verdiler diýär. Ya da pulum vermediler. Ya pulum vermediler diýär. Yani toprak teňki däl. Näme üçin şoň gürrüň edem o.
Onu gow edipdir, erwet edipdir diýerler de potrodunu yani birine 100 hektar veripdir, 50 hektar ýöne potro tenki däl o. Onu öňüren öňmem onky däl. Yani ekin buğdayını bir halta buğday elip bilen da az ölünledi. Şu türme vakıyalar. O ne öyle sen vatanın oluyor tay ya. Sen yurdun oluyor, sen toprağın oluyor. Onun rahat yani öylerin üstünden buldozer sürüp biliyorlar da. O men öyüm madip öğrenler vardır. O men de öyüm men öyüm diye de. Sen öyüm buldozer geliyor sen öyüm. O kavermen iş yerim var diye de. Fabrikam var diye. Yok. Fabrikan tenki alattırıyor. Vaklayı tenkidir. O, ya üstünden buldozer geliyençe. Ya da bir ırtaranın biri üstünden geliyençe. Ya da sen şoloro yani bir yani yetkençe. O fehel yani geliye zat dilen vakti seniyem yoktur. Malın mülkün yok, özün yok. Sapar rağmen başka çare düşündürecek olayım yani. Yani yurdun içinde toprağın eyyesi değerli olsam tapağı yok ya da şunun içinde bir toprağı eyyecilik edilmeyen olsa halk tarafından halka toprak verilmeyen olsa demek bir düşman var bu tayda. Uzağa gitmene gerek yok. O iyisi başka. Eyyesi başka. Bileniz yok eyyesine. Siz hem o tayda yani kulduğunuzu görköz ya. Nahil ol ya. Toprağın eyyesi vardır. Şu taya kulu getirerler. İşlederler. Plan vermezler. Toprağın vermezler. Eğer kulun sağın artık maçlı ediyen olsa çıkarıp kovarlar topraktan. O da ne Yurttan ettiler? Ne şu at, ne şu yurttan. Gerek değil iş. Yani ekin ekmeğine, yeni nem etmeğine. Gördüler, seyrettiler. Ha, Türkmenistan'da gaz kan. Yani tek 50-60 yıl gaz çıkart bol ya. Yani 50-60 yıl gaz çıkarmak için hem halk korkak olmalı, soğutsuz az olmalı, olmalı. az Az olmalı. Sen köpeldikçe de akıllı adam çıkma mümkünçülüğü var da. Bir akıllı çıkıp bir zat değilse son şu taydan tutaşıp gitse de o da elde. Demek kemini ne yeni de orada pargaytalalı şu halkın nimetine yetkençe ne hatap boyunca ya da tevigatın kanunu boyunca Şubat ne 94. yılda o 4 milyon 500 bin adam vardı. Ödüm köyünü Sovyet demelerinin içinde yani естественный прирост değil ya da halkın ötüş demesi yani doğun demek Yani ösüş tempi de. o ötüş tempi in yokorsu da ne şu yıllarda Azerbaycan bilen bizim aramızda bir yarım milyon nemem tapavut vardı. Ödüm biz köp çağalı Azerbaycanlardan hat köp çağalı hem ötiyette. Ne şu at Azerbaycan'da hem 12 milyonu yetti de. Biz 14-15 milyonu yetmelilik şu at için. Ne şu deneştirip göreyin Azerbaycan bilen. O han bu 10 milyonu nirede. Hasanın kimden soramalı? O kimden soramalı? Polis olup görenlerden Suratlar soramalı. görkezmeyecek olup kemine. O yani ilmi bilimi yok ettiler. O statistikan yok ettiler. Hatap kitabı yok ettiler. O iyiler tanrım geçirip bilen oklardı. O korkuyalar geçirenim olsalar onu halka yetirip bilmediler de 10. yılda mı geçiriptirler. Ya 11. yılda mı toşunda atadım bilen okların yönü korkuyup bilen oklardı. Hani aşağında şu zatları yatır. Bunu gidilecek mananız yok. Yönü ne şonu hizmet ediyen adamdan hem beceti o halkına da düşmandır. Bilip bilmeyen yani netice yükten yok zaten. Bilmeyen neden de şunu edip yok.
Köpüğünüz bu datları düşünüyorsunuz, düşüneceğim bolonuz, yani 5 sayı düşünüyor. Ya O da ola bullakan pul bolsa käşke abi. şu Yani pulu ne diýäňiz? ya O dünyada da hazır 1 elimizden milyon 2 milyon yerlerinden alyan çallar. yok Bir Zafer şey abi. alım. Dünyada indi 1 milyon 2 milyon pul hökmünde görülen ok. 1 milyardlarım bir üýtgeşik bir zat däl şu wagt günümizde dünyada. Türkmenistan'ın potansiyalyna seredim. Nirä gidip barýar? Oram gelip şu taýda 300 200 300 dollar nädip kazanars diýip şoňa kelle neme diýär o nähip kelle. Ýurdun içinde müňläp müňläp dollaryň dur senin. 200-300 dollar. İzinde alıp berler. Olam kazanmak ansat bolsa, pul bolup kazanýan onu. Iň agyr işler. Onun şular yani öýlerini ýokar edip alýanlara saýlama şulara bolýan nirde bolgusyz, mezhepsiz, şarlatan, o 5 band üçin enesini atadyna satjak adamlary Ya satyp berler ama. şolar ulanýarlar da. Ol yani bunu bilen tanıyanlarımız katıken o bilip bolunok da. Yani adamın fiilinecek bolsun yani pul kazandık görmeli. Şonu nädip ya pul görkezmeli. Şonu nädip alıp barjagy yüze çıkýar da. Onun berde bir goğulyny ýalak boluşup göründirim ken bunu. O ýagdaý şonuň üçin gaty kıyın o biz watany ya bermeli, elimizi kaldırıp her kim gününü görsün diýmeli. Orsa tawşyr kaldy. Tüwürüni kaldırmaly. Ya da eller çermep, biýler guşap bu watany ala diýlemeli. Ya bu başka ýoly, ýodaty ýok. Yani bunu aýdyp otyrs. Böyle şuňa därdalygy bar adam ya da başkaça düşünjesi bar adam ona karşymda çykylmaýdyk bilýär. Yok bu şeýle däl, ne siz ýalňyş ýaňyz diýip bilýän adam bar bolsa, argumentlerini getirsinler däni bize tuğut edip bersinler. Ya hökümet diýilýän, yani şu wagt goşa zorunlyk içinde hökümet diýen adamlar. Näme argumentiňiz bar bolsa şuňa garşy ekrana çıkmadan şunu tuğut edip berin. O näme üçin ilat şu 15 milyon nälenin 2 milyon o şunu tuğut edip berin. Näme üçin 60% halk daşyndan içinde däl şunu tuğut edip berin. Näme üçin şu 60% daşyndan adamlar ellerinde pasportlar ýok. Şu sebäbini aýdyp ber. Berin diýmek bermän için. Ýöne şuň sebäbini aýdyp berin. Ýurda da alman için. Ýöne sebäbini aýdyp berin. Näme üçin halky ýermäli ruhsat beremdi. Şu sebäbini aýdyn. Ýani şunu gurnan edin diýemdi. Şuň sebäplerini aýdyp bermäge mejbursuňyz. Hökümet dälem bolsaňyz mejbursuňyz. Hökümet bolsaňyz mejbursuňyz. Şunu aýtman siz bir ýejede adam ýalak ýatyp bilmeýän. Ýatyp bilmelen dälsiňiz. Ine şu zatlar aýdýatda bir döwletiň prokurory bolmalydyr. O badyr formalny şol iş bolmalydyr. Ya da soraw nemetmelidir. Ya da döwlet howpsuzlyk komiteti bardyr. Şolar şu sorawy yani hökümet bolsa hökümetiň öňüne goýmalydyr. O beýle korgunlar bar bolsa şolaryň öňüne goýmalydyr. Ine döwlet organlary şuraya funksioner diýendir. Şeýdi işleýändir. Bolmasa olar ýoklugydyr. Siz onu pul alyp otyrsyňyz. Onuň sizden indi haýwanlykdan çykmalysyňyz. O düşmanam bolsaňyz adamsyňyz. O size aýdylýan da reaktor kuzuna jogap bermelisiniz.
bermeseňiz şu zatlaryň hemme jetin boyun alýanyň suwutnamatdyr. Şoň üçin hem sizi ýöne halyk linç eder. Sebäbi bilmänim diýip bilmeýär de. Aýdyr otyr. Yok yok. Yine şu yankı nemeleri kimden soramalı? Yankı 10 milyon halkın hasabına. 50 milyona türmede öldürülen var. Bu açık. Ama kimden sorarız? Yine yurda baracak vaktimiz, baran vaktimiz bize karşı çıkacaklar vardır. Şu hökümeti gorayan adamlardan Ama şolardan bular sorun. düşünüp ya da düşünmeyen koruyacak olurlar tapağı diyor. Şoların hem mecesinin hasabına yine şolara sorarız. Şuların tohum teyicine sorarız. Tohum teyicine karza batırarız. Yani şoların tohumdan çağı da olsa kul yalak olup hem mezatlarını bereyal ederiz Türkmenistan'a. 10 milyon halk neme diyençe, döreyençe şu tayda. Nemetmel değil bu oyun zat değil bunların edeni işi katı ağır elbet dünyada Evet. bolan o. Yani şu an biz barıp bu zatlar açsak dünya tarihinde ilkinci gezek en ağır yani bolan bir zulümün üstüne açacağız da. Kemine şu ne 45-nji ýyl Ýaponiýa iki tane şäherini bombadylar da. No. Hiroşima, Nagasaki. O şonu da bir dünya ulu tragedi diýdiler de. Ne Türkmenistan'da şu atımlı bomban müňsiz ýylan ýalak boldy da şu wagt bileme. Ne şoň demesi pidati şonalak. Ondan sizi bagşlanar mı? Tarihim bagşlanar. O indiden aýryk yani Türkmen boljak bolsak tarihimizi özümüz ýazmalylar. O tarihini adamlar edýänler tarihi. Etmediler. Yok kanunen biz. O Kanunen değil biz, mi? o tarihen Adam. biz yani halk. Benim düşüncem şeylere kemine sorun oldu. O yeniden bir samsık bir zatlar yazıyorlar ya. Apassaner diye düşünüp düşünmeyen yazıyorlar. Yüreğite yazıyorlar mukayada. Apassanerler o birleşim diye. Yani son kuvatlar yeniden şu propagandalar ne dip başlattır. Apassaner çözüp bilmiyor bu meseleni. Onu gece ayttık. Kayta yazıp bu adamların nemesine karıştıracak olup durmam. Düşündürülüp dur. Yani Türkmenistan'daki yağdayı düğünden başka yani sizin görýäňiz o Berdi Muhammedow günahkar mı kendi fikir edýärler. Yani şu hazır komentar yani yazan ildeşimiz. Apassanerler olup birleşeliň soň çözeliň diye. Apassanerin kim? Bu meseleni çözer yani. Apassanerin hökümete karşı durar, olam hökümet olmak için durar. Fikriniz bolmalıdır ya bu zatlar hakkında. Apassaner kim? Näme iş edýär? Bilýäňizmi Apassanerin edýän işini? Sıkı alaka olur. Yüreğite yazıyorlar şonun için yani. Yemek kemine yani bu degradasiýa bolan halkdan o köşüklemi de çıkan ok şu degradasiýaň doli demeden de şular öýler görkede otýar da. Onu düşünýäs. Ha yok yani düşünmek de belli bir yere çelle sapara. Apassaner olup birleşip o Apassaner näme diýär? Urşup bilýärmi? Goşun dolandyryp bilýärmi? Yani döwlet gurup bilýärmi? Yok, Apassaner'in etmeli işe o bir parti uğrar. Yani saylawlarda garaşar. Saylaw olsa halk saylasa geçer. Bu işi budur. Bu zatlar edip bilýän däldir bu. Aklınız diýer edesin ya. Ya köprak akwel sapar dinle. Şunu ýa zatlar aýdarsınız. Olam böreýte aýdýada. Doňuz ýalak bolup. Aramzat. Kemine başka sorun bar bolsa
Sapara soru o bulary ýa-ni soram däl de teklip bolsun bulary o janyny okamaly başgaça bolup bilenok sähä şoňa gelipdir. Bulary özleri kapana düşüpdir. Eee gitjek yerleri ýok. Gün geçdikçe de geçje ýa-ni şo ýagdaýa düşýär. Eee bular wagtynda ýollary açmaly, halky almaly, ýogsa bu taýda halkyň ýagdaýy gitdikçe agyrlaşar. Ağırlaştıkça da bizim tarafımıza geçmeli var. Başka alacı yok. Bu bir formuladır. Ya ondan hazır alırsınız o yurdun içine halkı. Sonra bu meseleni siyasi taraftan çözeriz. Eğer siyasi taraftan çözmek istemeyen olsanız kan akıtman taraftarı bize. Batı koydu vakitler. Ya biz sizin eden cinayetlerinizi biliyor. Siz düşünmeseniz hem sizin eden cinayetlaryňyzyň ölçäp hasabını çıkarıp bilýär. Getiren ziyanlaryňyzyň. O gelmişeklerine tohum tiýiji bilen ýok etmeli bulary. Ýyzyny ýzarlap, tohum tiýiji bir sanak çağa dörese şolardan döremez ýaly etmeli. Bir tohumamy almaly däl şolaryň. Yani Hıram diýdi, Jadan diýdi. Ya olog hemmece tapylar. Yo Jadana gyz berip görenler var ha. Ak bäbek midir, nämedir? Jadana gyz berip görenler var. Türkmen bul. Ene Balkandan, Nevit dağdan. Ak bäbek, ak tam nämäniň. Türkmen Bular hem tohum tiýiji bilen ýok etmeli. No. Edip gören işler näme? Ol Ahmet Nohur. Bütün ýa-ni Nohur halkyny türkmenlere garşy edýär. Şonuň eden işlerini o baryp ortağa çıkaran wagtymyz haýsy türkmen Nohur halajak? Diýe akıllaryna aýlanar Ahmet Nohury ýola salar. Oýun edýär, eline bir 3-5 manat pul geçirip peşelle haklarlar. Düşünen o ertir boljak zady. Düşünjäniň bular ýa-ni neme barda? Düşünjäniň ýok etmejek zat ýok. Pul halas edip bilmeýär. Ne kemine şunuň öne orta çykarýan ýa-ni personajlaryň nemesi suratyny görüp neme deýinde düşünip bolar ýaly. Ne nazar çüýrük diýdikden. Şoň aýalyň ady näme? Gülnawat bolmaly. Şol Gülnawat bolsa ýa-ni Ahmet Nohuryň Münýan Baýtalyň adamy şo Gülnawat. Söýülse. Yani Ahmet Nohur'un güýjüniň ýa-da pullarynyň nereden gelýäni aýtjak bolýar. Gülnawat kim? O Gülnawat belki tanamayan az iştenler. Gülnawat Berdi Muhammedowyň nemesi. O aýal ony. Gurwan Gulyň. O aýal ony. Indi buloň yemelerim, çağalaram şalyk nemedik görün. Şammy diýäniň ne öwü kakasy bolýar dämi Ahmet neme? Kakaly bolýar. Kakasam bolup. Şular ýalyk ne türkmeniň nemesinde ödem görürlü, görkezmeli diýen adamlar bolýar. Taknadaky adamlar da şular. Bunu ýa-ni nemäniň özem bilýär. Nazar çüýrüň özem bilýär. Şoň bilen gelip gören. Şonu aýdýan. Bular ýalyk bu türkmenni nemede bizim döwrümizde eşitilen zat däl. Hudaý saklasyn. Ne ýurt kimiň eline görülen nemeleri. No. Bular ölmek isleýär, diňeje ölmek isleýär, başga nemesi ýok. Şoňa geljek bular. Şonuň ýalsamsyklary nädip gelipdir? Yani bizim halkymyzam bu zatlary düşünen okmy, düşünmek bolýarmy? Kemine pulun bolany näme?
kendine nazar sürüm. Dünya kadar pul varmışsın. O. Son ne? O. Elem kimine bu. Ne bu topor ben şu memani aydan bolun bolusu ibneler bir yerik uyuşturup durlar. Şolar netide idare ediyen. Yo, buları orsa hizmet eden ýaly ederiz biz bulara. Köçäňden geçirmece adamlar ne? Şalyk demesin. Gatgen Yoksa para bular şu orsa hizmet edenleri üçin tohum tejine met galmaly däl şolarga. Gerekde yani bu zat gaýtalanmaly däl. Säne üçin Türkmenistanda 130 ýyldan bäri şu bedbahtçılığın içinden çıkıp bilen oklar. Biz bunu düýüklü çıkaracak olsak biz şu zatları etmeli bolýas. O karşı çıkanlar bilenem o düşünşers. O näme üçin karşı çykýar? O soň jogapkärçiligi şolaryň üstüne ýüklerse eger bolmajak bolsa. Da alıp bilmejek olsa da doğru olan ederiz. Doğru olan näme? Şu zat gaýtalanmaly däl. Şu gaýtalanmajak ýagdaýda çözmelidir mesela. Ahmet Nohurmuş, o beýlekmiş. Näme bolar bir Ahmet Nohurun tohum teji ýok olanda? yeme semine nohorowasyň diýerleşýän bilýän. Däherden üstünde. Hawa. Yo, yani şu dağdan bulary düşürüp bolan noktada. Düşýänler var diýek tutdy olar. Gaty al diýeljeň. Hawa. Hani diýene Näme var? Yapara men şu taýda bilýän de şu nohurlaryň hemme jesdiýene alak şu Türkiýe ýa-ni bir ýerler uğrat medresede okadýarlar da. Özlerem maşin sürüşüp ýörler. Gatkan gördüm de. Medresede okaýarlar, maşinlyja. 10 sany 5 sany her gurbanlykda sygyr kesýärler. Türkmenistanyň haly o taýda görnüpdi. Bular hem dindar, bu men düşünemok, bu dindar olan adamların hemmesi näme üçin zalim bolýar? Näme üçin ýalanyň üstüne gurýarlar hemme zat. Şolaryň hemmejesiniň çağısy medresede, nohurlaryň. Gaty gowy bilýän alary. Tanaýan bir näçesini. Köp bilýäňizmi ýa-da? kimine imperiyadan dargışı var da. Ne Asiriye diýip bir imperiya bolup geçen. Asiri diýip ne şu Şweýçarda näme var ýörüýti. Bir toplum var da şu Asiriyadan demeden Siriyadan gelen Türkiýeden gelen Asiri Türkiýede de vardır. Suriyani diýip Asiriyan. Süryani. O. Ne şu ul imperiya bolan müngilden uğrak unnulýan. Özüm dünýäni torap oturan. Şondan ul imperiya ýok eken. Özüm näçe ýüzyllap näme diýdi. Yani dünýäni ýeke torýan o torarnam diýilen nemeler bar eken. Ona imperiyalar ne şonlarla koleşwat ýurdum ýok da şol. Ne ortaňam soňun elde de. Bu da näile yani dünýede yararlı işler boýunça ikinji diýenem bolsa. Yalandanı. Bu soňun elde. Bunu yani uruş başlamakan şu başlada bitýär. O başlamasa Putin bitýär. Başlasa Putin Russiýa bilen bile bitýär. Dip şol oralak näme berýärdik de başta. Onu yetti. Nemeti şol oralak näme işleýärdi. Iň dogrusyny saýlady. Doğru. Şu öd yalanlarını ödleri mi ýalar?
bir giden arkasında indi yetim kalacak da bundan sonra. O yetimler hem biz yapmalı olaymasak separa. Putin'in arkasında alan yetimlerin, yetimçilerin. O köp zada arasalyandır kemine. Ne? Oğudun aşağında bela almaz bilyendir. Türkmenin yemesi vardır. Atalar sözü vardır. Yung medisina yokkan yaralarım ot bilen nemedilyendir. Ot basılyandır. Deme kızlar. Hmm. Oğudun aşağında bela almaz. Biz bu tarihte bu zatlar ikinci sefer kayıtlanmadı yalak. Bunu katı ağram olsa vahşi alak görünse de bunu Biz dünya suud etmeli. o Bizim bilen oyun edilmeyeceğine. Başka zat değil bu tayda. kemine doğruları yok olsa ştayda kutura el. Aa. Bu tayda onda günah yok, bunda günah yok deyip durmalı değil. Bize günahkar gerekse edilen iş, yani edilen günahlar katıken bir adamın üstüne yüklep bilmeyiz. Bunu köp adam üstüne yüklemeli, dargatmalı, yani yayratmalı günahını. Adaletli olmalı biz bu tayda. O paylap Şonun vermez. için o yankı berkararı başına yıkarız bunların yankı oyun etmesinler. Berkarar Söğüda merkezine. Kän bilýärlermiş bular. Edip gören işler. Bir giden firma var diýär şularyň elinde. O näme üçin var yankı? Gülnawat ruhsat berýärmiş de. Gülnawat bilen Şu söýgüli olar ýalak bolarsyňyz entek. voleybol mu basketbol oynayan kemine. Nawa şol aýallar urup beren Gülnawat şol. Tu ölümü. Tu ölümü. Şonuň üçin onda günah yok, bunda günah yok däl. Günahkarlar gatykän günahkar gerek bize. Yani günahkar kontingensiyam yani näme diýelim? Kontenjan diýil ýa-da. Günahkarlar kontenjanı var. Şonu dolmaly biz hökman suratda. 3-5% dememiz var. Ornu var günahkarlaryň ornu. Şolar dolmaly hökman suratda. Başgaça bolup bilen. Ölen yitenleri, o doğmadık demeleri, o şu zatları oğurlanan pulları şulara paylap vermeli kemine. Ne üç netilin geleceğini oğurladılar da. Şu atkı karılarını oğurladılar. Pensiyesi yok, demesi yok, yaşa işlemeleri yok. Pensiyasından Sağlığı beter yok. 60 yaşa gelen adam sağlıksız yap. Bir sağdın Türkmen yok da oldu 60 yaşına gelen. Ne karılarını doğmadık çağalan o nimet nallı deydi bilecekler oluyor. Bu zatları birine tormalı. Size paylap vermeli bu zatlar. Hem bir şey günah. Şerk. Bu adam bu zatları edip bilmiyor. Ya bular pikir diye o kurban olayın üstüne yıkar bizem ay şu kurban oldan iyirdik diýmelmiş de. Kurban oldan iýrenmişler o şonuň üçin biz olar halas etmelmişiz olara. İğren olsan iğrendiň suud et göreli. İğren olsan görkez. Olmasa da O Türkmen bilegi yuvaşık diýen. bilen oýanmaly kemine bizine yerli hükümet barada kän aýtdyk. Şulan elinden alma üçin gerekdir. Soňam hiç wagt yemelere bolmadyly üçin gerekdir. Yerli hükümet yerlerde bolmalydyr. Şoň üçin şu bolman soň sizin oğu yerleri vardır.
Aşgabatdan galan ýeri hem ýer ogy ýer diýsen bolýar. Bir daş töwereňde teredip görüň. Köçäňiz ýok, kanalizasiýaňyz ýok, agyz suwuňyz ýok, hapaňyz dökülenok, Hastahanamız mikdegiňiz yok, ýok, saglygyňyz mekdebimiz yok. ýok, sport bilen meşgul bolýar, hiç sadyňyz ýok. Şu zatlary her millet özünkini özü gurmaly. O merkezde size o taýyp gurup bilmeýän merkez. Şoň üçin siz öz owaňyzy öz hojalygyňyz dikeljişi diýerler. Öz owaňyzdan tolerýarlar. Her yerli yerden et. Men Şwedýa, Norwegiýany käme diýen. Gurjak galak oğulur. İn gara çekdäkler gurjak galak arasy. Däbi özleri iyi. Toprağın eýesi bolan soň bu zatlar ýüze çykyp başlaýandyr. Siz hiç biriniz toprağın eýesi däl. Onuň eýesi toprağın eýesi ihtiyarlak bolýar. Biz şu zatlary düýüplü çözmekçi. Biz ýurdu näde gurjagymyzdan bilýäs. O aklymyzdan ýetýär, bilgimizden ýetýär. Dünýede iň gowy döwlet bolarýarlak edip biljegimize de anamyzdan bar, güýjümizden bar, düşünjämizden bar, bilgimizden bar. Bunu etmekçi. Ýöne sizin goşulmaňyzy isleýär. Siz demediniz, nemesi ýok. Ýöne siz edilenden siz düşmanlar tarapynda galaýar. O gitti diýeli bir 3-5 ýyldan soň edip berdi ýöne gitti. Saparadan soň geljek adam ele geçirse näme? Ýa. Onun üçin siz bilen etmeli. Sizin şol geleceğinizi garantiyasi sizin gatnaşmaňyz. Erteýär biri bilen buruşmaly bolýarmyz. Görnüp dura o zatlar. Barmy ýara tutup bilýän eliniz, içinizde. Taýýarlyk bolmaly da. Bir soru bar Saparasiýa. Ukraina uruşy nädip we nähili ýagdaýda utarar diýip bu arada bilgin bar bolsa aýdyp ber diýär Saparasiýa soraýan. Onu bilýän şuna çelli kim näme diýse öz nemetinden rolünýöne. Menem bir pikirimi aýdyp berip bilýän, onu bilýän adam ýok, menem bilemok. Ýöne şeýle düşünjämi aýdyp bereň. Ukraina ýeňýär, hökman ýeňýär. Ukrainany ýeňinçe oýmadylar. Ukraina hökman ýeňmeli. Ortadan dargamaly. Men onu aýdyp bereň, özüm içinden nargar. Ortaýa 20-25 tane küçük döwletlere dargar. Ortaýa diýen döwlet hem bolmaly. Ýetip gider 5-6 ýyldan. Aňarsy 10-15 ýyldan diýen. Şu adam men ors diýen, ors boljak bolýan diýen orsyň içinde de käneldir. Düşünýän ter tarapyna edýändir. Sebäbi bu jemgyýet kesel jemgyýet. Bu kesel jemgyýet ýaşama mümkinçiligi ýok. O keselligi üstü batyrylýarlar, propaganda bilen, nemeler bilen. Oň üstü açyly jemgyýet gaty kesel. Edir şu türkmen jemgyýetiň kesel bolşy ýalak. Ors jemgyýetim kesel. Gaty büyük bir kesel. Ödem aňyrdan gelýän eken. Biz çalarak aňýadyk bolup ýöne edil beýledir öýdüm doktuk. Onu ýöne şeýle ekende. Bu jemgyýeti täze 20-nji asyr, 22-nji asyr götürmeýär. Bular ýanky neme dünýä nemesine yemetmeýär. Uyum sağlamýar. Şoň üçin dargamaly bolýar. Şu
dünya bunu birden düşündü de. Bir behbiçikleri, yani şu Türkmenlöň o bir tedişi alak da Germanya'da ne medip Fransa'da şundalık. Behbitleri var da. Inni ondan onu geçip başladılar. Evet, düşündüler. O behbit uzakul neme derler. Yani Türkmenistan nakip yani Potroç'un yağdayı alak da. Şundalık demeye ettiler. Yo hakyky dünýäni ýa-ni bol şalak görüp bilenoklar. Kelläniň içinde bir dünýä bar. Şo boýunça ýaşaýar. Ak reňki gara diýip görýär onuň içindäki dünýä. Yo kefel cemiyet kefel bolanny şeýle bolýar bu yani beýik Rus şovinizmi diýip öňden bäri gelýän zat. Buloň aňyrdan gelmez göremesem yani ekspansiýan demetine döredilen şoň esatyny ýaşap bilýän millet. Şo ekspansiýany edip bilmese dargak diýdi. Onu bile şu wagt görüp görsüňiz de. Bolmasa Orsiýadyň territoriýasy az. Dünýädiň bu deme territoriýasy. Ýa-ni komünist döwründe de şonu ýaly ýa-ni pikirini satyp bilmediler belli bir wagtdan soň hem territoriýa ýa-ni nemesinde giňişläp bilmediler. O Awganistany alan bolsalar ýene giderdi bir 15-20 ýyl belki. Şol wagtlar. Başaryp bilmediler. O giňişläp bilmese dargaýandyr, kiçelýändir. Demesi şu. Sapara menem aýdyp bereýin bir pikirime. Bolýar. Ýewropada uruş çykardylar da şu wagt. Ýewropanyň gün dogruna çykardylar. Indi Ýewropada 21-nji asyrda uruş çykarmak gaty ýalňyş, ýa şu dünýäde alınıp bilinjek iň ýalňyş karar da. Birinji derejeli ýalňyş karar. Şu wagt Ýewropada uruşyň çykmagy. Indi Ýewropa şu uruşy üstünlükli ýa-ni öz demokratiýasyny, ideologiýasyny gorap tamamlamasa Ýewropa bolan onam gidýär, düşýär, dargaýar. Ýöne Ýewropada da şunu üstünlükli tamamlamak üçin hatta diňe şunu däl, şuňa benzeş 10 san meselem üstünlükli tamamlamak üçin akyl bar, resurs bar. Ýewropa bunu edýär. Güýjüm bar. Güýç hemme zady bar bularyň. Hem syýasy güýçler bar, hem ykdysady güýçler bar. Ykdysadyýetine belläp bilýär goňşularynyň. Nämäni almasa gazyny, ýene nämesini o ýuwaş almaýar da. Orset diýip bilen o, men sana o gaz satamok diýip ýa-ni güýçle näme resti çekip biler de rest diýilýär da. Näme neden ok? Ýewropa ýa-ni müňlerçe sanksiýa girizdi. O menem bir sanksiýa girizeyim diýip gaz kesen ok, näme üçin kesen ok? Ors kesämeli de. Ýa-ni näme diýmek bolýar bu? Ýewropa orsa göre 10 adım, 20 adım bilmedik. Gatkan adım öňde de. Kredim müňlerçe sanksiýa girizýär Orsaýa-da. Ýöne orslar bir sanam sanksiýa girizip bilen oklar. Şonuň ýaly bu iş ýa-ni bunuň soňy Ýewropanyň bir mekirligi bardy bu taýda. Ýuwaş o güýçden gaçyryp ýa-ni içinden dargamaly diýdi sapara. Şoňa getirjek bolýarlar. Orsaýadyň şu wagt bütün resurslaryny ýa-ni büdjetini ýene nämesini şu zatlara karşılasa soň içinden dargamagy, maksat bolýar içinden dargamagam iň tebii. Hiç kimden günah gözläp bilmeýär. Şu dargatdy diýip bilen ok içinde ýa-ni Sowetler dargan wagty günahkar gözländirler. İçinde dargatsa karar alındı. Ne Ukrayna'da Ýewropaň iň ösen owadan ýurtlarynyň biri bar. 3-4 ýyldan görersiňiz. Ösüp barýan. O sebäbi Sowet demesiniň içinde de şu ýaragly güýçleri güýçlü zat bilýärdi, üns berilýärdi. Şoňam
köp bölüğünün oraları botkulary Ukrainadan esasen Harkov'dan çıkanlar. Yani raketalar nemelerin yani gemilerin o köpüsü proyekt nemeleri şu neme Ukrayna'nın nemeleridir. Akıl şotaydıdır. Ma Samolyotlu motorları, dağıtları Ukrayna endüstriyel nemet. bir ildeşimiz yazıptır da. Şu sizin aydiyan hemen değil. Bizimkiler diye Türkmenistan'dakiler diye de. Orsu akıllı millet mi kendi fikri diye diye. Emma orsam diye Baba Vanga inanmıyor diye. Hakiki yankı nemeni gördüm de bunların haber kanalları var. NTV yine neme deyip. Hı. Yankı o Baba Vanga bunu deyiptir, onu deyiptir deyip hakiki haber kanalda veriyor şu an bir. Çeşme hükmünde veriyor. Ya. Yani çeşmesi Urşu o yani Orslar ulu bir millet de olacakmış. O nereden bilyen? O Van'a gitti. Hakiki haber kanalda herkes yerler o. Şu millet ama o akıllımış. Bir Ors'un akıllısı vardır yani Orsiyette kalan okular çıkıp gitti o. Deme kemine bular öön elleri bilen yani bu diyorun tarihlerini oyunurdular da yani batıp vertildi yollar bilen tarihi tekillediler de bu köp milletin yani Ortadan içine giren milletler vardır. Yani Kavkasya'da 15 16 tane o millet o şulon memesini yani genosidini gören demelerdir. Ne Türkiye'de Çerkezkenler. O şu Çerkezler Türkiye'ne etmişti. Deyip şolon tarihini bursa orak görün. Ya da Adıgeyler o kırılıp yani soğuçu var. Yani Orsiyetin yani Goğuryan yerleri. Şu tayda millet başka millet yaşıyor. Yaşayadı. Şu milletin adı yok. Adı gidiyor. Hmm. Ben yaşkam yani Lazerski diplome var, pasorluk var, şehirciğaz var da ben yanında kullu ettim şu tayda Soçi'de. Mağrı deyip Soçi'nin Soçi uduyunlar 100 kilometre daha neme Soçi değil ya da bir çıkıp neme pasorluklardı yani denizin kenarında. Onun ben son yıldan son kulluktan son çağlar bilen dinjalmalı ettim şu tay. Bir karjın oyununa vurulduk. Yerli şu tayın yerli emesi. O milleti var arada kendi gurrun verdiler. Dağlarda yaşayan kendiler. Gat oğudun yerler var, oğudun halkı var eken. Orsun kırışını, nemesini gurrun verdi gurrun ağlap. Bulon eden datları Huday taklasın. O datlar nemeye çıkar. Onun ile yakutlar vardır. O, Çukçular vardır. Evekler vardır. O bitirdiler ya. Yitip giden milletler vardır. Yani tek idep yok edenlerim var. Hmm. Bu da atlan hem beceri ortadan çıkar. Yoğuş yoğuş. Anırdan gelişine o ortadan borç değerlerini böyle yani dili bilen nemesin propagandasını ulundur. Çalakadadan aşağından Tatar çıkar. Şoňa meňde çıkar. Gıdıl orada dünkü ne o da atlar tarih yuvaş yuvaş orta çıkıp başladı da. Yani bu sebepleri öýleri bolurdu. Yani Putin'in kömeğiyle hiç wagt kitap okuman eken de görüli. Ne cahilliğin ettiren demeleri. Hmm. O güç olsa hem bekşi yani çokunmalı diýilen neme gatynandylar da. Men güýçli bolsam hem bekşi o men hakkıllığımı kabul eder diýen ne alak nemeleri var da filosofiyalar var. Ne dünyanın köp yerlerine güýje tapylýandyr. O kim güýçli bolsa şoňa neme dilýändir. Şol cemiyetler darga tozup
maskara bolup görler köpüsü. O. Güýjüneme diýenler. Bir vatandaşymız 3-4 geze ýazyp durdy ýöne soragy açyk däl. Dollar düşdi, zatlaryň bahasy düşenok diýe näme etmeli diýip sorapdyr. Dollar Onu nerede düşdi? onu demeden o Erdoğan'dan sonra Nirenin dollaryny soraýarlar men. Türkiye'nin kursa şundan sonra Orsundan dollar düşdi, zatyň bahalary düşenok. orta Türkmenistan'da. talap yok dolara hem yeri yapılar. Nawa talap ýok ýa-ni. Orada belli. Ýurdun daşyndan alacak zatlary ýok, alyp bilenoklarda. Alvan bilen oklar, geçirven bilen oklar, ulanvan bilen oklar da yurdun içinde. Ýoş dollar ýurdun içinden çykyp başlar ýankı. Türkmenistan diye. Türkmenistan'da da şol. Ýankı dollara talap yok. Senin yine yağ, una talap var. Talap näme köp bolsa şoňun bahasy alýandyr. Şonda ol ýankı ýurdun daşyndan hem halkyň özü getirip bilenokda, onu ýöreýte getirýärler. O şu ruhsat berýänçe özlerini hyzmat edýän, demedýän bolýan, oňuşýan demeleri var, o firmalary. O şu Türkmenistan diýmek, Aşgabat diýmek bilen ýalyk boldy da şu wagt. Şu Türkmenistan, şu Aşgabatyň nemesini neme diýerler. O şu taýny ýa ekleýärler, dikleýärler. Şolaň aladasy bilen o eýlekler gyrlanda da demeleri ýok. Şoň üçin biz Aşgabaty o sanksiýa almalylar. Aşgabaty blokir etmelidir. Yerli hökümeti şoň üçin demediler. O Aşgabat şey diýen bolsa, o biziň emedişimiz şu diýip, o Aşgabatdan hiç kimi kabul eden yok. O hiç kim çıkaran yok. Hiç adam iyi veren yok. O bolağınızda, şəhərlərinizdə, etraflarınızda şu merkezden iyi verilen adam mağulsu yok ediyen. İyine kovuyanız, elinin mağalın, mülkünü alayanız, gereğini batın, ödeyişiniz. Yani merkezde sizin o bolağınızda dikilen neme bolmalılar. Sonra dinin. O yerli hükümet çok için gerek. Siz öz toprağınızda da, kârhanalarınızda da, mahallenizde da özünüz iyi olmak için yerli hükümet. Yine yerli hükümette esası büyütgecek zat pul yerde galýar. Yani yerli hazine bolýar. Hiç bir zat yani merkeze giden o pulumuz yani gidiyen zat salgıt 3-4% salgıtını verýär. Olam döwlet salgydy bolýar. Döwlet nemesinde. Ýöne galan hemme cezat yerinde galýar. Hemme adam halkyň elinde görüp durýar. O yurdunda özüňiz urýan, öz owaňyzy özüňiz. Soň şu yerinde galan pul bilen yani büdjet de yerli büdjet bolýar. Şu puly kim gowy dolandyrar diýip özüňiz saýlaýaňyz yerindäki adam. Tanış goňşuňyz bardyr. Çıkar o men şu zatlar edýän. Dogry. Aklym ýetýär. O saýlap görürsüňiz, edip bilmese batyrsa ikinji ezek ýalňyşmaz ýaly adam saýlarsyňız. Şoň ýaly saýlama we saýlamak tejribäni elde edip bolýar. Şu taýda bir ýyldaşymyz ýazyp durdy ýa-ni. Türkmenistan'da talap, yani dollara talap yok. Şonun için düştü diýdik. Soňram yok diye, neftin bahası kaldı diye Türkmenistan'da dolar şonun için düştü. Türkmenistan neft satýan bir döwlet däl daşary ýurda. O pulu Türkmenistan'a gelin o. O satsa da gelmiyor. Yani ne kadının ne neftinin eýesi. 2 ýyldan bäri düşündirip gören zatym şu. Hiç bir zadyna eýesi däl Türkmenistan'da. Satsın, satmasın hemme zat bolşy alak daşynda galyp dur. Daşyna gidýär. Birinciden Türkmenistan daşyna neft satyp gören bir ullakan neft nemesi däl. Talibana mut berýän olaýmasa daşyna berýän ýeri var. Şoňa o nemedir? Ine
Dollaryň ýene-däm umundan soňra düşýäniň ähtimallaryny aýdyp beren. Türkiýede dollar galýar. Türkiýede dollar galdykça Türkmenistanda dollar düşmeli. Sebäp bu taýdan aňyra dollar barmy ýa? Dollar azaldykça da ýanky daşyndan zat getirme talabyň azalýar dollara. Gittikçe düşmeli. Dollar bilen işim yok da. Demek kemine yankı iki kurs bar yerde dolar galli düştü nämetdi. O Bunlara girmedik gerek. Değil aslında o. Ol yankı sizin potrotçunun ýagdaýyna var ya da. Yertenkide olun ýöne potrodyň dawatyny diýen. Ýeni alak näme gelýärdi. O şu potrodum katıp geň neme kebine ne şu halkyň beýnisine näme toksaň şoda 20-30 ýyllap ýörýän eken. O bir ne 92-nji ýyllarda Gurwan diýip bir neme şu owajaluk ministrliginiň içinde bir Adel Turdam näme şu taýda bir işleýän bir oglan bardy. Şu telewizorda çykyş potrot barada düşündirýärdi halka. Şu hepde de bir tapar näme dip. Soňra şunu biz huzuzy eýetçilige berjek bolup şu potrodyň nämetiniň delelini kän gördük de. Şonu öwredip durlar da. Yok gerek gelýärdir. Aýagyny dirap bolar. Topragyň eýeti bolady gelen nokta. Ne Türkmene bir zatı düşünürsen bu yani uzak bökletli galyan ekenden kelletini elbette adam. Ona demçi ekyen yönümüz eşçilik edip bilemiz yok bir nokta Türkmen. Şolary ýalak dawa edenini gördük mü bu Türkmenin ya da şolary ýalak problemany ortaya çıkaran. Der 30 ýylla. O ýene de ýa birleşmiş ýa newt önümlerini satýar diýär. Görköz şu satýan zadyny görele. Näçe satypdyr, nire satypdyr, näçe girde jalypdyr. O 2-3% satýandyr. 98% başga bir satýandyr, balýandyr. O satýar diýip ne ýazgyş zatlar aýdylýar. Satýar diýenem ne şu at samolyot uçýar diýen-de. Onun bir samolyot gelýändir, ya bir hepde bir samolyot gelýändir. Ine şonu alak. Yani neft satışlarım, neft önümlerin satışlarım şonu alak. Yok görülse şonun demesi näme satypdyr, nire satypdyr, näçe satypdyr. O Näçe girdi. şonu Uzatlar aýdyp bilen görmesem satýar diýip aýtmak näil, statistika ýok diýip aýdyp dursa. 1 ýyl, 2 ýyldan bäri statistika ýok bu zatlar görkezýär. Barmy girip görüp bolýan bir ýerden? Şu wagtça mene görüp bilmedim. Yok birleşim ýetirýärler onu nemeden. Yok, o satya, öndürýär. O zatlaryň hemmesi hekaýadyr. Sen şo puluň gol çekilen aşağında girmediğini görmesem, Türkmenistanda bank ýok abi. Satanda da nire gelýär o pul? Bank sistemasi ýok. Gabynyň hem newtiniň hem newt önüminiň hem eýeti däldir Türkmen. Öňe şoňa bir düşünüň ýyleşler. O siz eýeti bolan bolsaňyz, o biriňiz newtänlik bolardyňyz, o newt satýan bolardyňyz, o biriňiz newti gaýtadan öndürýän bolardyňyz, hususy nemelerde. O Neftçiler bolardy. O bur topor bay Türkmenler bolardyňyz. Ýok-a. Taşadyr. Biriňiz wa orta görkedim. Näme ýalana demedip ýörsiňiz? Bu ýalana inanmadan ýadamadyňyz. Neft önümlerini satýar. Kim satýar? Kime satýar? Pulu nirede? Şo zatlar sorak bulan. Yani bilet ýok diýmek ýalak da. Yani hiç yani sorun yani problema nemesine inip bilen oklarda. Düşünüp bilen oklar. Yani şu soğutsuzluğun ettiren zatlar olmalı. Yanlışmasam. Yine bir iyileşme ýa. Petronas, Drogon, China Petrol,
Nefti çıkarya diye. Nefti çıkaryanın gururunu edemiz yok. Nefti çıkaryan kim bolsa da bolup biler. Şonu çıkarıp kim sattı ya? Kime sattı ya? Şol önemli. Çıkaryan adam sattı ya deyilip bir zat yok. Çıkaryan bir firmadır. Aýratyndyr o gürleşlendir. Pulun ýerde. Ya pulun nerede? Ha, sattıyan olsa pulun nerede? Sattıya o kabul ettik sattıya deyip inandırdım. Plan ojokdan şunça ton allyk ştaýgam satdyk ine pulum şu diýip bilýän barmy? Görüp bileniňiz barmy şonu? Şo pul Türkmenistan'ın içinde olsa nämişin o 2 milyon adam daşynda gul bolup ber. O sattıya da sattıya. Çıkarayım. Şuna real değil. Bu adamların pikirlenişini. Şu baba yani pikir yazıydı yine şu tayda. Beýleki adamlarym okamaly, o soň şu dogry mu kan diýmeli. Bilet, o bilet yok diye. Bilet yok değil. Yol yapık yol. Yol ne için yapık deyip soramalı. Biletin yokluğu yolun yapıklığıdır. Sebebi şu tayda. Aylanıp öğürülüp başka yani bu neme de şu postsovet sindromu. Şu Orsun kolasında yaşayanların pikirlenişi şu. Bilet yok değil. Yol yapık. Düşünün şu an. Yol yapık. Ya onu size bilmeli de adınız näme üçin ýoly yapdylar. Ya şo toğry jogap tapmaly, tapdyrmaly. Yani o neme yağlak yine beylek taraftan seresen. Türkmenistan o gazın neftinin eýesi däl diýäs, ýöne Türkmenistan satdy diýäs. İkisi bir-birine ters gelýär. Eger Türkmenistan eýesi däl bolsa nädip satýar bu? Neft önümlerini nädip satyp bilýär? Debe bu ýeke subutnamasy bardyr. Yani Türkmenistan neft gaz satýan bolsa, şunça ton neft satdyk, şunça milyard kup gaz satdyk. Ine pul şu, ine plan bankda, Kanada, şunça pul badip çoň hatawyny aýdan uny, biz eýesip bileriz. Görün şonu eşden günümüz barmy? 30 ýylyň içinde. Aydın şonu. Hükümet ya da yani neft ministrligi ya da edaratı tapawut yok. Ady näme bolandy? Ne biz şu ýyl şunça ton milyon ton neft çıkardık. Şunça ton neft önümlerini öndürdük. Şu bahası şunça şu firmalara şunçadan sattık. Çıkacağımız şunça gelirimizden şunça deyip hatap veren adam var mı size? 30 yıllar. Siz şunu soran. Siz neyle soruyorsunuz şu an? Siz sormalı da adınız ne sodat? Yani sizin yurdunuzdan çıkan olsa, şonu da halkına şähertliği bağ olsa, hatap şeylik olmalı. Yani şonu sattan deyip bilirsin. O çıkarıyadan deyip bilirsin. O bizim neftimiz, bizim gazımızdan deyip bilirsiniz. Yani yok o. Gazım sizinki değil. Neftim sizinki değil. Turvan eýesi kim bolsa, şu gazın neftinin bir eýesi şolar. Yani bir tümlük yer şu taydı. Türkmenistan hiç sadına bir eýesi değil. O berdiň hömediň o tayda memletem ýeten o. O datlara da kontrol edýän berdiň hömediň ahrana diýilip gorkup ýören nemäge bar? Ine şolar, şoň howpsuzlygyny üçin edýär. Ol eýlik eden oklar. 18 manat yine neme getirýär. 18 manattan satylýan dollary öz jüýlerinden berýändir. Ödýäňizmi diýe daşary zat satýarlar. Dollar bar diýe. Ya bu adamların matematikasyna gaty gyzyklanýan. O näçe adam alýar dollar?
18 manattan näçe adam dollar alıp bilýär, dollar satyp bilýär. Türkmenistana o dollaryň bar da. Daşına çıkıp bir zat getirip Türkmenistan'ın içine sokup bilýärmi? Senin dollaryň alýar, senin. 18 manattan dollar satan ok, dollar alýarlar. Nähil? Pikirlenýärler bular. Ya yine de bir tapar kaytalayın. O iyileştiler. Siz ne Türkmenistan ne adına hükümet diýeniz. Şoň halkyň öňünde ya bolmaýarlyk bu ya hatap nemesi var defteri. Hatap kitabı. Şoň size aýdan yer var mı? Ne şunça ton nevi çıktı. Şu kuartırla ya da şu yılla, şu ayda o şu plança täleden işlerini, şu bakadı şunça ne hadina ayıranam şunça. Bir hatap eşten yeriniz var mı? Şonu görmeseniz hiç sat yok. Sizinki değil o. O yankı nemedinden sıyırıp nemeden kaçan doldurulur geliyendir. Yo, Diyendir. Bir prosenti, yarım prosenttir. men aýdýan sapara şular adamlar düşman nädip görsün. Sakların Yo. arkasında bar diýäs-de. Doğru. Şonuň görme mümkinçiligi ýok da. Orsun düşmandygyny. 18 manattan dollar var diye. Näçe adama var? Näçe adam ýaşaýar içinde? Türkiýede o 88 milyon halk var diýilýär. Ýöne daşyndan gelenler bilen 98 milyondur. Belki 100 milyondur bilinen oksa. O şonça adam dollar alıp satyp bilýär. Türkmenistanda 1,5 milyon adam. Näçe milyon adam dollar bilen iş salysýar şo taýda. Dollaryň bardygy bolýarmy şo? Kimine bu sorun üstünü kendin yani düşünmede de o son öz nişler var yakan düşünür. İnşallah. İnşallah düşünür diýeli. Dollar varmış da o halk näme üçin daşynda onda dollar var bolsa? Halk dollar kazanmak üçin çıkmadım daşına. İçinde manat kazanıp bolanok diýmek dollar kazanmaly. Daşına çıkmaly bolýar. Deme kimine şu etaati sorulardan uzaklaşacak bolsam yankıyalık soru vermeli ondan senem şu sorulara cevap verecek bolup vaktini yitirmelidir. Ne bu da atlan yani halkın içine talınış metotları var da. Ne gaz mut ettiler. Şeyler o elektriği mut ettiler. Ha? Türkmenistan'dan çıkan gazın yarım prosenti de mut. Ondan Kalan 99 yarımın yerde. kommunal nemene mutlak ettiler. Yönü şun derine size bilim verecek gel, ilim verecek gel, hüner verecek gel dediler. Onu dimen ettiler de. Gadi yaktınız mut. O hak. O ne açıl yakan voltanız. O elektriğinde mut bolan yer vardır. O yalan çın voltada. O kommunal nemeğinde şunu alaktır.Duğunuzda mut bolandır. Yani yerine yine siz yetiştiniz. 2 nesil yetişti de. 2 yarımlar. 3 olmağı mümkün. O elinizde kâriniz yok. Hüneriniz yok. Bilginiz yok. O siz durmuşu yaylık devam ettirecek. Siz körüğünüzü nerede diyecek? O biri eklemeli. O devlet diyeceksin. Devlet siz. Devlet sizden varat. O sizin emelinizden hiç tat gelen yok. Ne sizi taşına kovulup çıkarılanın büyük sebebi şudur. O bunlar olmasa sizi eklemeli. Siz başını yapsın mı ekle? Gerek değil. O elinizden de hiç tat gelen yok. Yok, gazı Yeriniz var, suğunuz var. O çörüğünüz yok.
Şonuňy azanyp bilen. Yok gaz bolup sapa o olardım. Ente gazın barmadığı yerler ente bara şu wagtça. Baran ýerini hata edelim, barmadyk yerleri nemetmäliler. Ne? Sonra da edilen rahat yine şey dip soktular da. O çilede gowy nemeler worködüler. Yani altın asır demesini. Spektakıllaryny. O çileden bile asuda asmanyň aşagyna näme dip o çapak çalıp. O şonu men getireyim ekrana gürläp durkans. Asuda asman reklamasy nedeli. İnnem şok bedelini ödeýäňiz. O her zadyň ýa bedeli bar. Indi siz diýrak bardaňda birini ýük. Köpüňiz öz maşgalaňyzda da ýükdiňiz. O bir maşgalada biri işleýändir, o ýetek sanaga agdy bardyr. Bu gata açy zatlar. Bu soňy tragediýadan başga hiç zat değil. Onun absolut näme garyplygy dilýärde. Onun hiç alaşsız garyplyk bolýar-da. Onun çıkma da gaty kyndyr. Çıkarjak bolsaňam çıkaryp bolýan nädir o garyplykdan. O da ýarym as ýarym näme adam nadanlaşyk diýär. O tany kän bolsa onun Hudaý taklasyn zatdyr. O biri barıp size çörek vermeli bolýar-da. Kim ýany etjek? Onu näme üçin etdi? Siz yani düşünjäňiz ýetende o näme üçin men başga biriniň hatawyny ýaşamaly diýilen soraw berip bilýänçäňiz bu mesele çözülmeýär. Ne Türkmenistan'a şuun hüner berýän ýekece bilim ilm ojagy ýok. Düşünüp bilýän bu gaty bir aýryş zatdyr kemine. Ýöne bari ýalakdyr ol ýöne ýok da. Onuň ýanky sorawlar bar, ýanky berilýän sorawlar. Ne şol bilim ojaklarynda çykan adamlaryň ýadyýan datlary şol. O görgülü bankda işledim diýip ýazypdyr 2-3 gezek. O bankda işlän bolsaň bir ýerde okandyň. Şol okuwda, şol Bank bankda yok, bolmadyk. Bank yok. Bank onun ýaly bank bolmaýar. O komünist rejimde de bank bolmadyk. Soňky 30 ýylda da bank bolmadyk. Bank düýünden başga bir zada. Bankyň nämedigini bilmeýärler Türkmenistandakylar. onun Bank hududy diýär, bank içinde pul bolmasa durýan, içinde pul durýan bir edara mı kan gitip kirediýärler bank. Bank o däl, bank pul politikalary ýa. onun hududy bank bolmasa O. pul dolanşyk dolanýan däldir. Yok, gynandyrjy zatlar. Yok, bu zatlarymız aýtmaly ine şu nemedir, gerekli zatdyr. Yani gynandyrjy bolsa da şu ildeşlerimizin pikirlerini aýtmaly. Yani ýalňyşlyklar bar. Olam nireden gelýär? Yüzley seretmekden gelýär. Yüzley näme üçin seredýäs? Komünizm döwründe şonu öwretdirler. O Sovet döwründe şonu öwredýärler. Çuňur pikirlenseň seni ýok edýärler. Sen pikirlenmeseniň ýerine o biz pikirlenýäs ýa-da Komünist partiýasy pikirlep ber. Sen näme üçin pikirlenýäň diýärdi. Soň şeýlelik bilen postsovet sindromu çykýar. Düýpli pikir edip bilmeýän bir neme jemgyýet mi diýeli, nesil mi diýeli. Nesil diýsem boljak. Biz özümüz başgaçarak görýäs sapra. Görünüp durda ýanky men bankda işledim diýmek üçin bankym bolmaly gerek. Şu seredip görýän bank ýokdy aýdyňam. Kän aýtdy da Türkmenistanda bank hiç bolmadyk diýip. Yok bank yani mümkin dälse bankyň ýanky
içinde o pul duruyan bir edara däl. Pul paýlayan, pul duruyan edaram kandy pikir edýärler. O zat däl o. Potrotçu ýaly. O ben potrot demänem aýtjaktym sapara. Potrot diýmek feodalizm diýmek. Feodalizm näçinji asyrda bolupdyr? Orta asyrlarda. Ýa. Ýa orta asyrlar diýilen 15-nji, 16-njy asyrlardyr belki. Ondan berwet neme kemine o potrot berilenine ulonyadany öňünki de ýöne 3'te 1'ini ýa-da 4'te 1'ini berýär-de. Yani yere yetine. Ýöne Türkmenistan'aky potrotda sen işleýän nemedýän malyň hemme jetini berýär-de. Sen bak galan o. Ýöne bergili çykýan. Sana da aýlyk berýärler. Aýlyga neme çykmaýjyň eten ok. Ýerten kowjuga da eten ok. Eken togumy eten ok. Bu gulçuluğun gulçuluğu. Potrot derim var diye. O ýuwunt görenler Biz var. o biz kitaplarda okuduk ya. Potrot elbet zat. Feodalizm ya. Bulara umit berýärler, näile umit berýär diýsen de neme kemine bir jaň edip aýdýar da. O. Men özüm Ukrainada bir ýerde işläp ýör. Adyny demetmäýin. Şu zatları eşitip nemeder. 2 hektar potrot yerimiz var diýdi. Onam diýdi men başga birini berip gaýtdym diýdi. O ýorunjak näme diýdi. Ýöne diýdi hadyndan yemed aýratyp gelen ok tebäbi diýdi hususlaşdyrylanlar şoňa diýdi gözükýän diýdi. Şo umydym var diýdi. Şonu potrot yerimizi bize bererdim kendik diýdi. Şo umyt bilen ýaşap ýör. Şonu alak. Şon ýaly bir ildeşimiz ýazypdyrdy ýa. Pikirimden gelmedi diýip hüjüm etmäň diýär ýa-da bilmedim kime ýazypdyr ýöne. Tapa diyor. Yani pikir bolsa hüjüm edilmez o pikir neme däl ýöne. O bankyň Türkmenistanda barlygy ýoklugy bir pikire daýanyp aýdylýan zat däl. Bank ya bardır ya yoktur bu. Men pikirimçe bank var. O biýrençik men pikirimçe bank ýok diýip oňýan zat däl bu. Yani bankın bar bolmagynyň şertleri vardır, düzgünleri vardır. Misal üçin bankdan aýdýarsa. Ýa-da häzir şu wagt ýollar menin pikirimçe bilet ýok, şonuň üçin ýurda gidip bilemzok diýip aýtsa biri. Başga ýeram çykýar. Menin pikirimçe ýollar ýapyk, şonuň üçin bilet satan ýoklar diýip aýtsa. Bu pikir bolany wa. Pikir bolma mümkinçiligi ýok. Pikir bu zat däl. Bu pikir däldir bu. Ya tutulan demeler o sizin beyniňizde şeýle pikir etdim diýip tanlan zatlar da. Yok, sapara. Menin pikirimçe şu wagt ýagşyp durdy misal üçin. Menin pikirimçe şu wagt ýagşýan ok diýip aýtsa. Yani geleli hakyky näme türkmenler pikirlenişine nemesine geldikde. Türkmenler diýip aýtmaýyn, post-sowet sindromunyň nemesinde. Soňra o menim seredýän ýagşyp durdy. Soňra aýdýan ýagşyp durýar. Bu pikir dayanjak bir zat däl de ýagşyň ýagyp duruşy. Bu pikir däl o. Onun ýazatlar pikir bolup bilmeýär. Bu bir hakykatdyr ýa-ni. Şunu diýip bolany wa. Tarih hakykat diýip bir zat bar da sapara. O. Ýa-ni Hitler diýip bir adam bardy. O 2-nji dünýä uruşunyň çykmagyna sebäp boldy. Gatykän adam öldü. Bu bir tarih hakykatdyr. Son bir adam çykyp benim pikirimçe Hitler diýilen adam ýok diýse bu pikir bolany wa. Ýok, pikir o taýlarda ýöredip bolany ok. Ýa-da ine o samolyotlar uçýardy. Menin pikirimçe şu uçýanlar samolyot däl. Şonuň ýazatlary pikir diýip aýdýarlar. Ýa hakyky zady o ýoýýarlar. Şu ýoýmasına da pikir mikän diýip o pikir edýärler menin pikirimçe. Kemine şu betbagyçylyklaryň galaba hemmesiň ýalak jehaletten ýa-da şu pikir däl nemelerem bardyr düýünde
cahillik getirdi. Cahillik şeyler ayrılıştırır adamlar. Şundan çıkın, şundan çıkman. Ne iyidili maşkalağınız olur, ne iyidili yurdunuz olur, ne iyidili ovanız olur, ne iyidili yaşayışınız olur. Ömrünüz görgü uzap bolup geçer. Bu zatların hemme jetin düýbüne cehalet yatanlar, cahillikler, sowatsyzlykdyr. Onu tidin gözüňizi gamışdyrmak üçin bir gapdyrlan dinçiler çıkar, şeriat beýdi. Bu tarapdan komünistler çıkar, ne bizim ideologiyamız hem de kişi deň bolmaly, senem etmeli. Cahilliği ulanyan demeler vardır. Ne din cahilliği sömürýändir. O komünizm cahilliği sömürýändir. Ne ikisinin demesi bir yerdedir. Özüm bir-birine karşıdır. Ateist deyip neme diýendirler bolun ýöne. Netice meňdeşdir. Sömürýändirler. Din sömürme diýmek bu da bir aýlygans diniň öňünde ba bolsa jeda neme de günädir. Dini inançlar ýöne onan teň bilen Tanrı'nın arasında bağdır. Onu propagandiyerlap, sömürüp demetmek cinayet. Men fikrimçe bilemok. Ben hiç kimin inancına karşım değil. Hay dine inanan ortalar deme. Onun ö demetine bağlı. Yani şonu sömürmek şoň adından. Uruşlaram şonundur. Betbagçylyklaram. O da dige cahiller etip bilýärler de. Bilgili, bilimli, ilimli neme adamlar bilen bu zatları o ten beýnisine nemetjek manan ýok da. Siz cahil haklayanlarına büyük tebäbi şodur. Şo taýyp iterýänlere akıllary ýok diýenlerine büyük tebäbi şodur. Eliňizde de hiç wagt beýlekden üstün hüner Allah Teala Tanrı bu zatları emedi. Genetik uyup beräýmese o da müňde birdir. Yani 10 müňde birdir. O neme çykýandyr. Olmasa hünersiz nemesiz birine garaşly. Ömür birine garaşlydyňyz. Özüňizde anam bolýan näler. Ne kärli, hünerli adamlara teretsem ödörü ondan vardır. İşlem öyle diyendirler. İşlem bunu yandirler. Ediyendirler. Siz elmide ama birine karıştı. Ne şu anda Türkmen cemiyeti duruşuna karıştı oldu. İn belki küçücük adamlara da karışırlar. Ne şu otursa da oturur. Näme diýdiň adyny Atamurat diýdiň, Ataway diýdiň. Aymrat. Aymrat. Şoňa da garaşyrlar. Şonda siziň üstüňizde han. Şondan o bilet berdi. Yok, bilýär o bilenim ýokdugyny olam bilýär. O taýda galanja diýär. O kazanç etmek üçin o ýanky güýji etse o gyrmak üçin şu taýda bir okuwçy barda. Men okuw utardym öýe gitjek bolýan diýärdi. Bana diye storyan aýtma diýip şonýaly. Ses vardı, men onu sesine gatylyp dinläp gördüm de kompýuterda. Ondan bäri men barsam şoň bäri bir sany ýa-ni sünkü galmaz döwülmedik. Oý ne diýýärler? Halky epeläp şu kelletini galdyrma diýerler, hiç de düşünmedi ýaly edip birlerden bular ýöne burdum çörüň ýüzüne kowlap berýär ýaly etdirler de. Onu başından her edip gülüp otururlar, ýa-ni nemeler, kramflar. Gelmişekler o, ökte çıktı bu taýda. Ýa-da Hindistany biz geň görýärdik de kemine, ne Britaniýa 8.000 4.000 etker bilen Hindistan'ı 100 ýyldan urak edare etdiler de. Ýöne Türkmenistanyna pult, ýani telewizor pultu var.
uzaktan komanda bilen o taýgan bir iki tane adam goýup ýöne o 5 tane akrana goýup şey komanda edýärler de. Tamam. Atygen düşün ýagdaýyňyzda bir ýani fiin etmäle de demäňiz ýok da. Tamam. Görüp bilen ýok. Bir ýyldaşymyz sonra hökmende bir pikirini aýdypdyr da. Siz bu jahil halk bilen näde täze Türkmenistany gurjaksyňyz men bilemok diýär. Ya. Biz bilýäs. Onu aýdaýyn. Ha, O şu cahil halky ne gözüňde açyp oturýarsa. onda da nähile edip durar. O 2 ýyl näile ütgänliňizi aýna teredip görüň gözüňizi. 130 ýyl da bizim bilýänimiz 130 ýyldan bäri pikirlenip bilýän türkmenlere öldürilen ýyllar da şolar 130 ýyl. Pikirlenip bilýän türkmenler ýok edildi, öldürildi. Şon ýalyk nemeden galan jemgyýeti 2 ýylyň içinde nirelere geldi. Öýden yani gittikçe artýandyr. O düzelmejik cahiller bilen işimiz ýokdur. Siz aýdyp oturýarsa onu gidläm ýok. Siz üçin edem ýok. Siz cahiller üçin edem ýok. Sizden boljak çağalar üçin edýär. Şu demedemiz aradalanmaz. O rahmetimiz. Siz üçin näl? Siz üçin dırnama myymyrlyjak geldi. Sizin çağalaryňyz üçin edýär. Yani men demem şoldur. Siz üçin ne aýagy üstünde gezip gören türkmenler bardy şu wagt. Akylly akylsız, samtyk akyl neme bilimli bilimsiz. Şolar üçin nädir? Şolardan boljak çağalar üçin. Sizi düzeltip bolmajagyny biz aklym da metdi. O gözetim bilen metdi. O sizden hiç sat bolmajagyny bilýär. Diýeni sizi adam o ite de yani köçede gezip gören orada çörek berýärdi. O pişige su ýygyp berip gören Türk ödükänler nemeler. O sizden şondan da ullokan biz üçin canlar däl. Yani düşünmeyen adamlar için aýdýan. Düşünýän üçün o bunu imtilyan üçün o başymyzyň üstünde ýerler bar. Gözüňizi görüjünden bu uğrar. Düşünmeyen üçün bizim hiç dememiz yoktur. Yani yaşarsanız, ağaçam olmazsanız, bir zat edip bilseniz ederseniz. O zaman bunun formulası var yankı. Türkmen halkının bir häsiýeti var da. Şu moda näme zat bolsa ýa-da häkimiýete nähili adam gelen olsa şonuň ýaly bolup gidýär. Şu an üns berýän olsaňyz yankı ahlak tarapyndan gaty çökendir. Yankı ahlak tarap diýenim. Ýalňyşa ýalňyş, dogry dogry diýip bilen nokta. Şon yankı ýalňyşa dogry diýsen eýem ahlak tarapyndan çökendiň bolýar şol. Ahlak demesi şoldur. Ama bizdäki düşünýän manysynda da jemgyýetiň köpüsi şol neme boýunça hereket edýändir üns berýän bolsaňyz. Näme üçin? Başyndakylar şol. Başyndaky üýtgesin yankı nemede melek perişte bolýar da halka. Görelde seredýär zatlar hemmesi. Bu zatlara düşünýän ýeke bizler öýdüp görmem. Bu düşünýän adam gatykändir. Şeyden çıkarmasa da öýüne ýatyp ýöne alaşlary ýokdur. Bize şu düşünýän adamlar yeterlikdir. 20 sana bolsun ýetýändir. 100 bolsun, 1000 bolsun. O akylly bilen zat bilýärligiň içinde şey neme duran o. 4-5 tane akıllyň nemesidir. Ürünür döwletlerde gurulyp berýän köp zatlar. Pikir esas nemesi. Sapara jemläp bilersiz boş. Bor kemini. Ona 2 saata gitti. Yani o düşündürmek gerek bunu. Mükavvat batlı. Şoň üçin düşündürüp neme diýär kemine şu bagtlanmady. O işdilikden, enemelikden edem ýok.
Bir sebäbi Tayarlap dursa önümüzde günlerde edilecek işlerim möçörü belli. Ödem hiç adam gidlem dok, gün açık aýdýar. O şulara adarjagynda mı aýdýar? Şulon karşymda näle iş edýänlerini görýär. Bunu ýalňyş edýänler. Näme hereket etdi bizim peýdamyz edýär. Onu görýär. O karşı çıkacak bolup peýda edýärler. Oňa da sag bolsun. O şu hökümet ne şu wagt hökümet diýende, o hökümetim däl, iş adam däl. O şu rejim, şu sistema, o ýaşap bilen o adamlar şoňa düşünün. Bu ýanky eýem ölü dogan neme ýalaklap. Şu harawan aşagyna galjak bolsaňyz, o siziň işiňiz. Ýöne sizi edip geçýär. Şuloň cesetleri sizi mıjdyr edýär. Şuloň eden zatlary ýükü sizi helak eder. Günäňiz ýok bolsa, şu tarapyny dogry seçmeseňiz, şu aşagyna galýar. Yani ulu asfalt demedýän katok bar. Şo elýär, şu düşünje nemesi şonunalyk görýändir. Aşagyna mınjyrar giderseňiz, adyň soranam bolmaz, iýdanam bolmaz. Şu 50.000 adamyň ölenini bilen zor. O kim neden haçan ölenini, näme üçin ölenini. Ölen adamların kimdigi mi önemli? O siz hem şonunalyk bolup gidersiňiz. Siz hem bu täze katogyň aşagyndan emet. Asfalta tekidek gider. O pikiriň öňünde durjak banaňyz bar. Bunu bir kritik masada düşünen soň bu aşagyna galyp bilmeýär. Garşylyk emes bilmeýär, görkezip bilmeýär. Gowlaşar diýilen umytdan ara özüňiz düşünýänsiňiz, bu gowlaşyk barasy ýok. Diňer bet bolmaly. Sebäp ýapaşak gidip barýar-da. O yalan indi hiç kim memnun okmakan diye. O ýapaşak gidip barýan orada başak gitmeli ora, ýokuryp giden o. Yok kovlaşmak demek näme demek onu şu sözün manysyny düşündürip bersinler. O geçen olar gider barar. Aşak gidip barýandan şeýle bolýar da. Yarama. Kovlaşar ýaly yaramy. Bir yerin kesip bolan kovlaşar. Garaşmak ýaly bir zat däl. Kemine ştaýda gutura eli. Bolýa sapara. Sağ olun. O iyileşler kemine sana da sağ olun. Sağ olun köp. Ýa-da görüşýänçä.